Aşgabatda ýaşaýyş çaýlaryň gerdemeýinlerinde ýerleşýän dukanlar we kärhanalar ýapylýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, 2 martda paýtagtyň Parahat 2-3 etrapçasynda adymdan 2 tane adyk dukany we 1 tane dillikhana ýapylypdyr. Gerdemeýinlerde ýerleşýän 2 tane täze hususy dukanlarda möhür gördüm. Olar Parahat 2-3-de bir jaýda ýerleşýär diýip habarçymyz habar berdi we ýapylan dillikhananyň hem golaýdaky jaýlaryň birinde ýerleşýänligini belledi. Häzirki wagtda dukanlaryň gapylary möhürlenen möhürün kim tarapyndan we haçan batylanlygyny anyklap bolmady. Ýapylan dukanlaryň gapylarynda ýerleşdirilen bildirişlerden çen tutulsa, bu çağırış hatlary üçin ulanylan blanklar 2017-nji ýylda çap edilen bolmaly. Olaryň mazmunyna görä kimdir biri Owuthan köçesi 199-njy jaýyna Köpetdag etrabynyň häkimligine barmagy çagyrylýar. Bu bildirişlerde görkezilen telefon nomerlerine jaň edip çykyp bolmady. Azatlyk radiosy Köpetdag etrabynyň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerinden hem resmi maglumat alyp bilmedi. Aşgabatdaky habarçymyz ýapylan dukanlaryň birinde gög önüm, bakaliýa önümleri we harasaçylyk serişdeleri ýaly haritlaryň satylanlygyny we onuň alyjylaryň talabyny ödeýän dukan bolanlygyny aýdýar. Türkmenistanda kiçi dukanlaryň hyzmat uğruna degişli kärhanalaryň we kafe, naharhanalaryň ýapylmagy bilen bagly ýagdaý ýygyderli ýüze çykýar. Geçen ýylyň awgust aýynda onlarça kafe we restoran birden ýapylypdy. Sentýabr aýynda Garaşsyzlyk bayramynyň öňü tirasynda paýtagtyň merkezi etraplarynda öňünden duýdurulmazdan onlarça hususy dukan we kärhana ýapylyp, olaryň gapylaryna möhür basylypdy. Dekabr aýynda daşowdyň häkimetleri ýerli kafeleriň, restoranlaryň we barlaryň eýlerine öz kärhanalaryny bayramçylyk günlerinde ýapmagy buýurdular. Aşgabatda ýaşaýyş çaýlarynyň ýerdemeýinlerinde şol sanda Parahat etrapçylarynda ýerleşýän hususy dukanlar, hyzmat uğrundan işleýän kärhanalar 2019-njy ýylyň maý aýynda da köpçüliklen ýapylypdy. Şonda häkimligiň işgärleri bir gijanyň dowamında şäheriň merkezi etraplarynda ýerleşýän dukanlaryň onlarçasynyň gapylaryny möhürläpdi. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna ma'lum bolşyna görä şonda telekeçilerden öz kärhanalaryny şäheriň çetine geçirmek talap edilipdi.